İçäsi yurttaşlar, esenlikler, Oğuz ili, Abdurrahman, hoş gördük sizinde. Awal Merdan ağa sen. Yurttaşlar bugün, Sizin hem hı hı, giyeceğiniz hayırlı olsun. bugün bir näme tarihimizden, bir Türkmenin tarihinden bir gurrundeşlik edeli Abdurrahman. Yurttaşlar bile bilgi paylaşaly. Belki Olar. olar bilgilerini bilýändir, olardan sorars. Nämeler bildiler, nämeler öwrendiler. Doğru doğru. Mene öz gezegimde diňe soralarym bar. Hı, Şu gezek mene diňe sora bilen dolup geldim. Iň ýeti soragyň biri şu taryhymyz näme üçin gizlenýär bizden? Näme bolupdyr bu taýda? Aýylganç bir zat bolupdyrmy? Onu gizlär ýaly näme bolupdyr da biziň taryhymyz ýok? Ýitýär. Arada bir boşluk bar. Amneziýe bolan nämäniň zady ýaly. Ine biziň taryhymyz batyr ýigitler bolupdyr, kelle keser näme millet bolupdyr diýip ullakan çişirlik gelýär ýöne aradaky boşluk bar. Aradaky taryhymyz boşluk. Näme üçin şo aýdylmaýar? ýa ine şeýle söz bar da Türkmende. Köndesi bolmadyň täzesi bolmaz diýär. Mhm. Indi bilmeýän adam näme etdiýär maňa? Könözje eşigem bolsa alyp ulanýar, köne ulagam bolsa saklap tuzyň bana yaraman eşiklerinem, zyňman köşünem, zyňman baňam ýere bolsun diýip saklaýar da. Aha, aslında bolsa onuň nemesi, ha o taýda ulansaň bolar, ony da gündelik durmuşynda ulansaň bolar ýöne köne diýip näme diýilýär? Şo tarihy gözüňde tutulýar da. Hmm. Tarihyny bilmeseň ýani atalaryň, eneleriň olar nähil durmuşda geçipdir. Nähil ýollardan çarkandakly ýollar bolupdyrmy ýa düz ýollardan gelipdirlermi? Şo bilmeseň bolanok da sen geçmişiňi. Indi biz öňem bir egere gaýtdym. 1881-nji ýylda Göktepe galasynyň Sinanyny bilýäs. Hmm. Çoğat Türkmenler mert söwüşipdir, watanyny gorapdyr howa. Indi şo jawaş ýerini bilýärsa. Birdenem aýlan öwrülip 1991-e gelýär. Türkmenistan garaşsyz boldy. Indi şol ortadaky taryhyny bilemdok. Şol aralykda 110 ýyldaky. Ondan 81-den aňyrda biz nämäni bilýäs? Türkmen Seljuklu bolupdyr. Oğuz Han bolupdyr. Boldy. Bir näçe bir listiň ýüzünde doldurmaýan taryhyny bilýär tabi geçmişimizden. Hmm. E, Indi Akpaşa geldi 1881-de geldi. Näme üçin geldi Akpaşa biziň ýurdumyza? Näme iş etdi biziň ýurtda? Biz özümiz çağırdykmy Akpaşany? O gelipdir, gyrgynçylyk edipdir. Näme üçin gyrgynçylyk edipdir? Ne hak bilen gyrgynçylyk edipdir? Biziň nämämiz bardy da biziň üçin basy bolmana geldimi ýa? Biz ýa kaçmyz ýaly han bilen propaganda bardyr, gizlin ilçi diýip. Mhm. Hoca nepes gidipdir, bir näçe ýyl gatnapdyr. Hywallardan Oranjak kol pruslar özüne çağırıpdyr diýip bir propaganda film bardyr. Biz şo filmi ondan oturup bereliňmi ýa? Näme çeper film. Ortalar bize medeniyet getirdi, demir yol saldy. Bir tuvalet getirdi. Onu näme etip bildi? Çay salyp berdim. Näme etdi bize? Indi şonu bilmeli abi. Ondan soňra şonu bilmek üçin ene bizde näme bar? Ene türkmen ýygyp ber da, ýygyp ber. Bu topraksyz, ýurtsyz, watan hiçili, watan söýgüsi ýok, ýurt söýgüsi ýok bu türkmende. Näme üçin bu türkmen beýle boldy? Taryhda üstünde nämeler oýnaldy bu türkmeniň üstünde? Şonu bir ýurtdaşlarla paýlaşyp bilsek, bilgimiz ýetdiginden belki ýurtdaşlarymyz hasam içinde gowy bilýänler bardyr. Olar informasiýa ýetirerler. Hmm. Näşe jaýaş ýerinde beýle bolupdyr, bu jaýaş ýerinde beýle bolupdyr diýip. Indi biz taryhçy däl ýöne biziň taryhçylarymyz aýtmasaň bizler çykyp aýtmaly bolýar da.
Soň taşdan kezekle oturmasınlar. Bilýän bolsalar çyksynlar, halkyň onu aýtsynlar. Biziň ýetirmedik gelmedi. Indi onda biz nämäden başlaly? Abdurrahman. Akpaşadan. Hı hı. Näme bilýärsiz? Internetden indi görülýär-de şu wagt aramly öleği bilgeýinim. O Nikolay döwri geldi näme? Aleksandr döwri geldi ýa-ni. Akpaşa geldi. Bir şeýle türkmeniň el toprağını elinden aldylar, malyny elinden aldylar. Ondan soň bunyň serdarlaryny ýok etdiler, baýlaryny ýok etdiler, dini adamlaryny ýok etdiler. Tire başlary, ýani halkyň öňünde çykyp biljek adamlary ýok etdiler. Ondan soň Kukuruznik bilen garşy çykan owalar bar da. Hı hı. Hı hı. Watanda bir Rus elle basbaljy elle garşy çykan owalar bar. Bular hatda Kukuruznik bilen hem atypdyrlar. Ol ýöne hem näme döwründe, Gyzyllar döwründe. Ýok edilen owalar bar ekende. Indi men 1917-nji ýyla geljek bolýan. Türkmeniň şöyle durmuşa gelmeginiň başy bar da şu taýda. Hasam bir beterleşýän döwür bar. 1917-nji ýylda Russiýada, Sowetki Russiýada näme bolýar? İmperiyada. Revolýusiýa döwrüýär. Hawa. Rus imperiýasynda revolýusiýa döwrüýär belli bir näme toparyň netijesinde, toparyň hereketiniň netijesinde bolşewikler gelýär. Näme başyna? Hı hı. Häkimetiň başyna. Ondan şu taýda esasy bolşewiklere garşy çykan bir näçe partiýa bar ekeni. Menşewikler bar, eserler bar, monarhistler bar ekeni. Bir 80 partiýa bar da. Ýöne içinde iň güýçli bulara garşy çykan ýöne Akpaşanyň tarapdarlary ekenler. Ýöne şu Indi aklar bilen gyzyllar söweşen mahaly özara şuňal urşan mahaly ýeke özü ýeňmändir şolara. Kime ýüzlenip dur şol hawa. aralykda? Ene 17-nji ýyllar şu imperiýa döwründe Hazarky Gazastanyň çäginde näme dörýär? Allah şorda dip bir döwletlilik nämesi dörýär da. Döwletlilik guruluşy dörýär. Döwlet gurmakçy bolýarlar. Ýa häzirki Gazak toganlamagyň ata-babalary. Indi bular ýurdunyň nämese essorta bar dordan näçe näme kilometrler giňişliginde oňa adam sany kän, oňa intelligensiýasy kän. Bular bir öňki Rus imperiýanyň bagyndan ýa-da golasyndan çykmak üçin özlerine bir aýratyn bir döwlet gurmak isleýärler da. Türkistandaky 1916-njy daky garşylykdan soň eýen bularda da ýani 17-nji ýylda näme ikrar edýärler de özler döwletligini. Awtonom ýani aýratyn boljak diýip ortaga çykýarlar da. Özerk diýeli o söz. Hawa, hawa, özerkine. Indi näme de garajdan uşy gidip duka garajdan uşy diýip atlandyrýarlar da. Indi o taýda bir halk uşýarlar ýöne halky iki bölýärler bolşewikler. Bolşewikler diýdi, aklar diýdi, şonlar näme diýip iki bölýärler da garajdan uşy diýip näme diýerler? Ýani halky öz nemesinde öz islerinde halkyň ady bar diýip halky öňe ýetelýärler da. Şoň üçin garajdan uşy diýip atlandyrýarlar muny. Indi bular ejid bolýar başda. Gyzyllar. Halk tarapdan hawa gyzyllar, soňky kommunistler birgiden ady bolýar da olaryň. Ejid bolýarlar da ýani Allah şordudan kömek sorýarlar. Goldaw sorýarlar da kömek etmek üçin. Ya o wagt Russiýanyň içi bir näçe bölek bolýar. Denikin diýdi, Kalçak diýdi. Ýani Ural daglary ýani Sibir aýratyn boljak bolýar. Adam Petrograd, ondan soň Tambov,
Soň ýalňyşmasam Moskwa, Ulyanovsk me şonuň ýaly. Hı hı. Hı hı. 3-4 dağa bölünýär da Russiýanyň her nimeti ýerindäki ýeme. Odan bular Allah şordudan ýa-ni häzirki Gazak doňlamyzdan kömek sorýarlar. Kömek bolandan aýly el güýji, ýara güýji, garap aklara garşy guşalyň dip. Tiziň Staliniň hem nemesi bar da o atlar, eli bar, Lenin waba dip tanan nememiz bar, Ulyanowyň. Onuň hem eli bar baş tutanlygynda siziň awtonomiýaňyzy biz neme etýäs, ikrar etýäs, ýani kabul etýäs, siz aýry döwlet boluň diýerler. Gol çekişýärler, ýani şertnama baglaşyklar edip. Indi bir kyýlyň dowamında aklaryň soňuna çykýarlar da bular. Hı hı. Türkistanda da soňuna çykýarlar, Sibirde de soňuna çykýarlar. Ine Russiýanyň ortalarynda ene öz güýji ýetýär o taýlary. Adam sanly. Indi aklaryň soňuna çykdyk bolyn Stalin, Lenin ýa-ni Allah şorda bilen ýa-ni Gazaklaň döwleti bilen baglanşan şertnamasyna tüwäm edýär ýani. Geçýär şertnama. Dün gerek bolanda şertnama baglaşdyk. Bugün siz bize gerek gel, ýani şertnamadan geçdik diýerler ýani. Sönden dänýärler da. El ýaly kagyza ynanyp näme etjek boş ber onu diýene. Hawa. Ela kaza da ynanyp bolarmy diýip. Sonlukla soňam Allah sordyň üstüne gaýtýarlar. Özleri güýçlenen soň. Hawa. Näme diýär? Stalin ýürükde nemede de geçer, YouTube'da da hatta nemesi var onun. Öňkü diýär imperiýaň territoriýasyndaky diýär näme çäklerindäki milletleriň de özerkligini tanamaly diýip. Şu diýerde de ýa-ni Allah şorda bile şertnama baglaşýar, hawa siz awtonomny özerkli boluň diýär. Aklar ýeňýärler bolyn ak paşaň nemeti galan goşuny bolyn. El kağıda da oradan bom onun alda bolmaz deyip neme diýerler, şertnamany ýyrtýarlar da. Sowet Soýuzynyň onuň ýaly bir nemesi hem ýok, maksady hem ýokdy diýip, hem düýbünden ýok neme diýerler, şoň ýaly pikiri düýbünden ýok etmeli diýilen karara gelýärler. Owa bölünip SSR'den bölünip aýyrma diýilen nemeni onuň ýaly bir karar ýa-da bir pikirem ýüze çykmaly däl diýip neme diýerler da soň. Gyrgynçylyk edýärler soň. Indi Allah sordyň başyna geçýärler bular. NKVD şu döwrdäki näme ÇVK diýip geçýär da. Gazakstandaky, ine Gazakistan gurulmagy ötükde intelligensiýany ýok edýärler. Serdarlaryny ýok edýärler. Baýlaryny ýok edýärler. Soň harby adamlaryny ýok edýärler. Giýje gelip. Indi ortada halk galýar. Diňe baş tutansyz, ýenesiz halk galýar. 2 ýylyň dowamında Allah şordynyň nemesine çykýarlar da, soňuna çykýarlar. Sonlukla halkyňam topragy elinden gidýär, mallar elinden gidýär, öňüne çykjak adam ýok, bir görel daljak, bir ýol görkejek adam galmaýar. Ondan soň şu ýokaryna eýlek gelýärler, soň Sibirga gidýär, Sibirden hem Gazakstana geçýärler da. Olardan ondan soň Türkistana aýlanýarlar, aşaklygyna, Hazar deňdine tarap. Indi bu taýda hakimiýetini el aldylar ular. Gazakstandaky, ýani Allah şordan dagatdylar. Olar hem nähilade dagatýarlar. Siz diýär kontra diýär. Sowet nemesine halk düşmany diýip neşwat bizler aýtýarlar, sizler terror diýär, halka garşy diýär, halkyň ýurdu satýaňyz diýär. Şo adam şo sözler ulanýarlar. Neşwat biziň garyndaşlarymyza ýyndaklara bask edýärler, Zalojny galyp ýene de Mentovskoýda tutup, Mehmede tutup, ondan oğlu gyýdyň neme edip, zulüm edip, şo adam şu serdarlaryň, intelligensiýanyň
ayalyny, yakynlaryny, çağalaryny bahs edip ýok edip suwsuz atyk goýar ekenler-de. Şu 1900 adam şolunlar. 1920-nji ýylda eýem doly şonu ýok etýärler. Alaşordaýny. Owa. Onça adamy repressiýa edip 100 miňläp adamlary ýok etýärler. Ahyr soňy iň soňunda da indi şu zady ýatyrdyk diýip 1920-nji ýylyň martynda şoň ýaly karar çykarýarlar. Owa. Ara indi arasynda şu wagtky bolşewikleriň ýa-da kommunistleriň diýip alaly. Şolaryň bilen şu wagtky türkmeniň ýaşap oturan emesi bar da meňzeşde sistemasy. Mhm. Şu adam milli değerli adamlar, intelligentler kontra ekeni, şu adam milli değerli bolan adamlar, yani mertebesi bilen yurt vatan diyenler, şu adam terörist olup atlandırılıyor. Indi Gazagystana häzir agzap geçdik, dogurma? Şoň ýaly hereket bolupdyr. Olar nerden belli boldy bu hereketiň bardygy? KGB arhivleriniň ýa-da beýleki arhivleriň ujundan açylmagy netijesinde. Halk talap edýär. Halk talap edýär, ýurdun başyndakylaram, şu hökümetem ýaly zatlary açmagyň kanuny ýollaryny gurup berýär. Açmaly diýip, dogurmy? İlki bilen nämeden gelýär? Halktan gelýär bu talap. Halk şu taryhyny öwrenmek isleýär, açmaly diýip talap edýär. Berk talap edip bütün taryhyny açdyran bolsa, gazaklar häzirki wagtda syýasy nemesi bilen, häzirki syýasy ýoly bilen hiç ýöremezdi. Mysal üçin häzirki syýasy ýol nähili diýip nemetsek, azrak taryhdan biraz uzaklaşyp häzirki syýasy taryh nemesine garaýyşyna seretsek, häzir Tokayew bir makala paýlaşan Baky ebedi dostluk diýip. Ola Russiýa gitmezden ozalon ýaly bir makala paýlaşýar. Şol paýlaşan makalasynyň içinde de taryhy näde bir owadanlap görkezmek diýmelmi, ýa başga zat diýmelmi, ýa-da häzirki nemede, häzirki wagtda şonça öldürilen adamyň üstünden gülmek diýmekmi? Her hili bir neme duýgulary oýandyrýar da. Mysal üçin Russiýany pozitiv suratlandyrmak ne isleýär şo taýda baky dostluk düşünjesi bilen. Indi bu taýda häzirki wagtda baky dostluga şoň ýaly adamlaryň beýinde oturtdy. Ýöne häzir neme häzirki ýagdaýdaky adamlar taryhy açyň, şoň ýaly arhivleri açyň, taryhymyzy öwreneli diýip çykyş eden ýagdaýynda bularyň baky dostluk düşünjesi eýem repressiýanyň dowamy bolup görnýär da. Sen baky dostlugymyza garşy çykýan, sen watan haýyny, sen iki milletiň arasyna uruş saljak bolýan diýe. Şoň ýaly bir repressiýanyň guralyna öwrilýär häzirki syýasaty. Ýöne wagtynda berk durulup şoň ýaly bütün arhivleri açdyrylan bolsa, o wagty halkyň talaby bardy. Bir ujundan açdylar. Ýöne halky uklatmak başardypdyr da bulara. Bir kiçiňrak ujundan açyp bereni bilen öwrenen zatlarymız eýem bu sistemanyň nähili işlendigine gözler öňüne serýär. Indi bizde şoň ýaly nemetsek, bizde näme üçin şu taryhlar açylmady? Bizde näme şoň ýaly hereketler bolmandymy? Milli nemede milliligi ortağa çykarýan liderlerimiz bolmandyrmy? Ýaly intelligensiýa gatnagymyz bolmandyrmy? Yani zatda bu sistemanyň sistematik işleyişiniň subudy Gazagstan. Ýöne bizde de şoň ýaly hereketler bolandyr. Biziň taryhymyz näme üçin belli däl. Bizde de bar. Ýöne arhivler açylanok. Biz nerden öwrenýäs? Birdir kitapda ýazylan ýerler bar. İnternetde azajygam bolsa maglumatda onni kim var o döwürler? Cüneyt Han vardı orada mı? O döwürler bir Edil Han var. Ýa esasy göz ýylyp duran uly şahslar da ýöne
Maryňam territoriýasynda bolan şu wagt, agalyňam territoriýasynda hemme nemelerde garşylyk bolan, daş howda da bolan. Ýöne olaryň arhivler açylmasaň, taryh bize öwredilmäsaň biz olaryň atlaryny bilemzokda. Näçe müňler adam çykdy, näçe ýüzläp adam çykdy. Ne? Bu diýanymy şol murtly näme bar, gyzyllaryň terör öwüstüren Türkistanda ýöre-de Türkmenistan territoriýasynda terör öwüstüren, ýani halky basyp ýatyrmak üçin gelen adam. Şol aýdypdyr näme bir bular ýöne bir basmaçy däl, bütün halk garşylyk çykaran üçin bir näçe ýyllap polisin soňundan çykyp bilmez diýipdir da. Bir näçe adam bolan bolsa derom näme koglap çykar diýene owalar garşylyk görkezden soň ata çıkanlara näme iýmit gerek, atyna arpa gerek, dogrudan ýaragy gerek, mal hal gerek, çolaň çykdaýjysyny zadyny halk kömek edipdir şol ýani. Gorowçysyna. Şol kolhozlyk näme döwür bar, halkyň topraklaryny elinden alýarlar-da, malyny elinden aldyryp, hatda gara öýlerine çellä ýakyp näme diýerler-da garşy çykan. Halkyň owalar tutuş ýakyp ol kukuruznik, şowat kukuruznik bilen garşy çykan owalaň üstünden aňryk garik uçup näme pülümetlap çykypdyrlar ha. Düşünmeni halk. Ene men bir küçülükde de görüň etdim. Ene Murwabyň ýöretenini arapda Murwabda Atalewindik bir näme bar. O bar. Ene şonu üstünden aňryk geçen, bäri geçen ata adyny bilýär, dogrymy? Lewin kim? Hiç nämesin taryhy da hiç ýerde ýok. Oňa men täze politik bir goýu barsa täze daim daňanda çopançylyk etdim. Bolin bir gün çukura gittim, maslyk çukuru wagtda. Goýunda hemme ýerde de maslyk çukuru bar, näme haýwanlardan az buzorak ýerde keselläň ýeneden bolsa da akitden pakrýçkaň üstüne zyňyp ýakýan, näme kesel ýaýramasyn diýip içerik. Şonary git bardım bir gün şonary süňk ýakjak boldum. Bir zat üçin bardım. Ol iki sany näme turwady. 60'lık turwam kaşeler akor. Üstünde de näme bar? Gyzyl ýyldız bar iki sany. Turwada. Hawa. Adam birinde ata diýip ýazykdy, birinde Lewin diýip ýazykdy. Aşakda ýyllarda atlar amma şunlar näme çykdy? Demir olatda. 16-njy ýylmy ýalňyşmadam şonuň abradatlar şu dol ýazma şonu. Bu näme diýdim da. Çopanlardan soraýan, bu näme? Öňe ýokdy men gelemde diýdim. Hawa onu diýdi. Bir adamlar gelip dikitipdirler. Näme bolupdyr o taýda diýdim. Şol gyzyllaryň basyp alyp gelýär, näme şol halky, türkmen halkyny ezip böka. Murgapdan bir owa boyun bolman näme gitdi? Owanstana geçýärdi. Şöyle sayın uğruna gitýärdi. Gönläp Owanstana geçipdi şu taýdan. Oňa şu taýdan geçende gyzyllara hyzmat etýän ata türkmen bolan Lewin hem şolar bile gelen da Russiýadan Lewin. Bu ikisini gyzyllar iýberýär. Näme owaň öňünden çykyn, göçüň öňünden çykyn da saklaň wagtlança diýip. Biz ýyňyzdan näme goşun ýyňdan baryp näme diýen ataýynça diýip. Balaram atly barýarlarda şo goýyň deňinde şo territoriýada göçüň ýyňdan ýetip saklajak bolýarlar bulary. Gitmäň, öýtmäň enäside näme täze häkimetside näme etjek, hemmäňe deňlik etjek, öýtjek. Öňünden çykýarlar o ikisine atýarlar o taýda. Gitip barýar göçüň adamlary. Sizem şolardan bolsaňyz diýip. Endi şolar şol ikisine dikilen ýadygarlyk şol. Gahrman edipdirler-de olara. O gahrman edipdirler. Aha. Mena hil bolup diýsene, menem aýtýan Gyzyl goşun öňe imperiýa geldi. Soňam adyny ýetkezip Gyzyl kommunist bolup geldi. Gelýär meniň türkmenimi atýa, owasyndan göçmäne mezbur edýär. Nädip bu adamlar näme gahrman bolýar da bu topragyň nädip gahrman bolýar olar. Endi
Soň bir näçe wagt geçdi. Şo üstündäki tabliçkadaky nämäni ýazyp alaýyn diýip men bardym. Bir ýerde kol tabliçkalar ýok-a. Ýyldydym ýok. Aha. İkisi bir näme dur, şeýtirip dur. Kim biller kim goparypdyr ony? Ýa şo dikmäne gelen adam özleri goparyp gitdilermi? Näme sebäp boldy oňa goparmany? Aladalanandyrlar. O, ene şo tarih, ene şo men bilýän barja tarihim. No, şoň ýaly nemelerden, Bagyllar. şoň ýaly nemelerden öwrenilmese hiç bir neme çeşmäne, hiç bir arhiwi açan ýoklar. Şey diýem, biziň dostumuz, doganymız diýip kulagyny sallap unanyp ýörebermeli-de. O. Soň arada bir nemede TikTok'ta gördüm. Mediada da indi TikTok munda bolýar almaçynok. Balkanda biri nemäni görkezýär, jar görkezýär. Ne diýýärdi diýä, gazyllara garşy çykan bir owan diýýärdi, çagasy, çugasy bilen hemmesi garrysy, ursysy göç bolup Eýrana göçüp barýarkalar, gazyllar izinden ýetipdirler-de şu jarda atypdyrlar baryn diýdi. Ana şo diýip kamerany aýlaýar bol gaptanda öwlýär bara. Birden neme gowurlaryň duran ýeri daşdan zatdan nemedilen. Diňe bilinýär şo bir kisan neme arhiw açylmasa tarih gurulmaz. Maňa taryhy näme öğretdiler? Rus tili okadym, rus tili mekdepde okadym. Pushkin öğretdiler, Lermontov. Tom kim mady? Yesenin, şonuň ýaly. Mahtumoly, tarih şonuň içinde Rus velikaya, Sovetski Soýuz veliki, Sovet Soýuzyň eskeri beýikdir. Şonuň ýaly zatlar başga zat öwretmediler bize. Ondan ene şu ýanky sistemaň bir hili dowamy bolup durdy aşwat bizde 17-nji ýylda halky gyrypdyrlar agrardan urşy diýip. Halk üçin halky gyrýarlar, öz bähbidi üçin ýöne halk etdi, halky üçin etdi diýerler, dogry dämi? Öz Russiýasynda gyrgynçylyk edýärler, Ukrainada gyrgynçylyk edýärler, Sibirde gyrgynçylyk edýärler, Allaşordan ýok edýärler. Allaşordan soňam ine 26-njy ýylda Bakuda näme geçýär 1926-njy ýylda? Türkiýe Sovet Soýuzynyň Türkiýe halklarynyň arasyndaky simpozium diýilýär şoň ýalňyşmysam. Latin elpini gezmek hakynda. Türkiýe ýurtlarynyň içinde. Eýa mutayda nemedilen Gyzyl terrorundan soň eýem kollektivleşme, ýene näme diýilip halkyň gönül söz bilen aýdylanda garyplaşdyrmak, bütün emleklerini elinden almak siýasatlaryny uýgulandan soň eýem beýleki tarapyna geçmeli işiň kelledäki pikirleri şoň ýaly nähil diýili intelligensiýanyň yzyny, şoň täsirini azaltmaly da, intelligensiýanyň täsirini azaltmaly. Beyinlerini arasalamalı. Ellerindäki hemme zatlaryny alyp gutardyk, indi kellesindäki zatlaram şu zatlary ýok etmeli diýip şoň ýaly edilen hereketler olar. Şol 1926-njy ýylda simpozium geçende Bakuda geçýär. Türkmenleriň adyndan 7 adam, 4 adam respublikaň adyndan gitdi, 3 tane daşyndan bar çağırylýar. 7 adam ene şo 7 şolan intelligent. Endi şo taýda näme bolupdy? Niyet öz erkliginiň başy şol, öz dilimiz bolmaly. Sovet Soýuzynyň içinde bolýar, ýöne öz dilimiz bolmaly diýär. Bizem gelişmeli diýär-de, ýani okumaly diýär, bizem okuly bolmaly diýär. Biziň intelligensiýamyz hem şo Allaşordan ýaly bir döwletlilik düşünjesini öňe sürüp başlaýar-da. Ýöne kapsamlalýarlar bütün Soýuzyny. Başlanam Azerbaýjanyň doganlamyň biri. Şo nemeden Tatarstandan amma garaz Türkiýe neme halklarynyň hemmesi başlaýdy onu. Kyrgyzstan we Özbekistan, Kazakystan. Ondan soň ýalňyşmasam
20 met datan doğru bilemok ýöne şondan soň Latin elifbisini da okatýarlar da. 4 klaslap Türkmenistanda. Häzirki Türkmenistanda. Indi gördüler baktılar Türkiye milletleri millilik inteligensiýasy döwleti. Hı Bar hı. şol adamlar dogrydan Hı hı. inteligensiýasy var. Indi izinden özerklilik gelle, özerklilik bile bile de millilik dörýärdi. Bu imperiya üçin olsa ol yerli halkların inteligensiýasy olar üçin düşman, öň ýok edip geldi olar 17-nji ýyllarda, dogrydanmy? Owa. Gyzyl terror diýen döwründe inteligensiýany ýok edip geldi. Ondan soň millilik duýgusyny ýok etmeli. Şonluk bilen 1931-nji ýyldan 38-nji ýyla çenle hemme şu Türkiýe döwletleriniň ýani milletleriň inteligensiýasyny bir-birden ýygnaýarlar. Biri Muhammed Kula Atabayev bizden kelläri sebäpli ölüpdir. Näde ölýär? Ýaş nemesi intelligent nähil ýaşamaldygyny bilýän, saglygyna seredip beren diňe okuw bilen bir özüni gelişdirmek bilen birden ölüberýär. Hı hı. Ya Gaýsa Tabaýevy alyp gitýärler 37-nji ýylda. Nedir baýata faktiýalar atýarlar. Aýal nedir baýata şuňa aýalyna çellä atýarlar tutup. Çagalar daga gitýär iksany. On böri iftar var, Gul Muhammed iftar var. Bir-birden ýok etýärler daşylan barny. Başka O taýdaky sempoziuma yza gaýdyp gelsek, pikiriňem bölýändirin ýöne. Şu aýdylyp geçilmeli neme bar da. İlk bilene beleki neme Türkiýe milletler özüniň alfabetini nämeti? öň Arap nemesinde diýip. Awa. Soň şu Arap nemesinden uzaklaşyp indi häzir Latini. Sebebi bar Dünýä onuň. açylmaly. Awa, dünýä açylmaly. Arap nemesi O taýdaky neme Türkiýedäki Osmanlı devletine neme edip esaslanyp o taýda. Şoňa seredip şolar bilen birleşmesin, şolaryň bilen arasyndaky bağ gurulmasyn diýe. Sebäbi Osmanlı devleti o taýda Arap harpları bilen neme diýädi. Özüniň bütün hemme zadyny literaturasyny Arap harpları bilen öğretýärdi. Ýöne beýleki nemelerem şoňa deň boljak bolup Arap harplarını umumlaştıracak bolýarlar. Soň bun umumlaştyrylanda näme bolýar? Ular eýem Türkiýe Osmanlı tarapy türklere tarap neme edip başlaýar. Pikirleri şoňa dogry ilerläp, olar öz arasynda neme etmesin diýe, birleşmesin diýe. Bulary nemesinde öz arasynda düşünüp bilmez ýagdaýa getirmeli diýe, nädip getirer sonam? Her birine aýratyn bir alfabet döredip berer diýer. Ine sizem Latin dilini, Latin harflaryny ulanyň diýip şoňaly öz nemelerini ulanýarlar. Öz akademiklerini şo taýda içeride size ýörite neme diýip harflary şoňaly düzetýärler. Yani Latin alfabetinde geçirýärler. Soň bularyň garaşylmadyk nemesi bar. Sowetler öňgörüp bilmändi bir zady. Türkiýede deme devrim bolýar. Türkiýedäki devrimde eýem 1928-nji ýylda neme diýär? Harf devrimi diýär. Şo taýdaky eýem olar Arap alfabetini taşlap özüne Latin harflaryndan ýöne goşmaça ýene özüniň türk diline uyarlanan diýeýin da. Uyarlanan nemesi türk diline uyarlanan alfabeti kabul etýärler. Misal üçin zatda Arap alfabetinde sesli, çekimli harflaryň ýokdugy, ýani bar ýöne belli etmek üçin aýry-aýry nemeler, apostroflar, zatlar ulanylýardy. Onuň arapçasy haraka diýe, onu neme etjekler hazır goşup oturmaly. Ýöne şu türk diline nemeli uyarlamak islenen wagtynda bu misal üçin ö harfi var, ü harfi var ýa-da şoňa meňzeş sesi var. Ýöne türkçiler o sesi almaýarlar, sesini. Ö, ü ýaly şoňaly ütgeşik sesleri Latin alfabetine uyarlap özüne şoňaly kabul edýärler. Indi soň bu taýda näme bolýar? Sowetler aýdypdy ýene Türkiýeden uzaklaşsyn, bular öz alfabeti bolsun diýipdi. Jol bahana bilen
Latin alfabetine geçipdiler. Ýöne bu gezeginde Türkler hem geçti. Türkiye Cumhuriyeti Hı. diýip ortağa çıkan bir neme. Millet eýem olaram alfabetini Latinçe öwürdi. Soň bu gezek ýene bir gezek neme diýe da hop döredi. Eýem alfabetlere bir meňzeş bolup başlady indi bularyň. Arapça garşy çykan bolsa indi Latinçe garşy çykmalymy. Indi Latinçe garşy çykandan soň näme bahana bilen bolar bu? Indi Всесоюзный zat diýip hemme milletler Kiril alfabetine uymaly diýer. Näme üçin şu Tamam. Türkiye Cumhuriyeti bilen eýem täze dönen Türkiye Cumhuriyeti bilen ýakynlaşmasyn şular uzakly arasynda bir granitsa bolsun. Pikirlerini hem öz dillerinde nemetsinler, öz dilleri hem bizim alfabetimizde bolsun diýip ýene de bir üstünden toplum mühendisliği şuň ýaly nemedilýär-de injenýeriyasy geçirilýär. Eýem Latindan Kirilla geçirilýär. Onuňa bahana ine bütün Sovet Soýuzunda bir alfabet bolmaly diýilip, ýani zady Kirill nemesini eýem öwrenmeli şular diýip şo bahana bilen ortaga atýarlar. Bolmasa ondan öň rus dilini hem Latin alfabetine üýtgetmek hereketleri hem başlapdy. Yani bu zat barada köp aýdylmaýar, ýöne rus dilini Latin alfabetine geçirmek hereketi näme üçin edilipdi? Hani Kiril alfabeti yüzünden bizim literaturamız bütün dünya ýayramakda kynçylyk çekýär diýe. Dogrymy? Ona bütün dünya ýayramasy üçin biz hem öz dilimizi latinizasiýa edeli diýip, yani öz harflaryny latinizasiýa etmek üçin hereketen başlapdy. Ýöne muny yapdylar. Acil yapmaly boldular. Näme üçin? 1928-nji ýylda Türkiýe Latin alfabetine geçdi diýip. Şoň ýaly gysgaça bir taryham bar arada. Doğru. Indi Latin'e geçirdiler. O Türkiye'yle ne şu atene Kosovet Praslansadılar bizde ne diyorlar? Sen Türkmen, olur Türk diye yani ikiniz ayratin ayratin var nemeler dik korkadyada. Hmm. Ayratin halk dediler. Bir halk değil dik korkadyada. Sen Türkmen, olur Türk diye. Yani on aramazdan tarih diýilen zat ikisany yalan sözlerinden biri ortağa çıkarıp durda doğrusunu ortağa çıkıp medya var, yine var. Boş halk tarihini öğreniyor. Şimdi ne için komünistler yani Orslar diýip adlandyrylýar da bizde Orslar diýip halka tanadylýar. Orslar bize medeniyet getiren olsa, demir yol getiren olsa ne için bizim Atabaýymy öldürýär ol Moskwa çagyr. Hmm. Sen onunla nutuş şu atki Türkistan kıray dik geçer. Şu at edin Merkazaliye ve Kazakistan'a şu at sen Atabaýyň eline berýän sen eýeçilik etiştaýyk diýip doğru değil mi? Ova. Komisar edip belli ya. Son respublikalar bölünen son respublikan komisar edip belli ya. Ondan son ne için onu öldürüp görýän çağırýan da. O. Ödem ne için demesi cesedi Türkmenistan'a geçirilmedi ama Rusya'da yatır. Nedir bu hayat? Takfama senin nemeğine yürüden adamlara. Ne için neme diyen? Onun ne için ayağına çelle öldürüp görüyor onu. Medeniyet getiren olsan halklara özerklilik getiren olsan garip halklara doğru değil mi? Baylardan kösenelmişsin sen gelende doğru değil mi halk? Baylardan kösen baylar helak edipdirler. Mollalar dine sokup helak edipdirler. Şolardan azad edipsin gelipsin de o ne için de halkın öňde barja adamlaryny ýok edip görýän sen. Edil han ne için atyp gördün? Haklar attırdın. Onun bir Cüneyt Han ne açıklaması var. için? Onun açıklaması var. O wagtlarda eýem Galadomordan awat kalan gatlygy neme diýerler. Ýok edýärler. Misal üçin şu nemäne bir açıklap bereýin. Bir video bar. Açıklap berýän bir videony görkezip geçeli. Ondan soň eýem dowam edip bileriz. Näme üçin ýok edip başlapdyrlar. Soň ýaly ýok etmek hereketine başlapdyrlar. Onu bize açıklap berýär. 1-2 minutluk zat dinläli.
belki sana sesi gelmez Merdan ağa özüm neme derin sana. Большевики, по примеру московских открытых процессов над рядом крупных деятелей коммунистов, также решили провести аналогичные судебные показательные разбирательства в Казахстане. Так, 10 сентября 1937 года путем опроса бюро ЦК решило провести 4 показательных процесса над участниками контрреволюционных групп. Процессы было запланировано провести в Алматинской, Карагандинской, Южно-Казахстанской и Северо-Казахстанской областях. Особенно громким был судебный процесс над видными казахскими деятелями во главе с Асылбековым, Нурсиитовым, Гатаулиным и другими. В 1932 году Гатаулин вместе с Мусреповым, Даулеткалиевым, Алтынбековым и Куанышевым написали письмо 5 о катастрофическом положении в Казахстане с продовольствием, о массовом голоде. И вот спустя 5 лет советская машина убийств приговорила Гатаулина к смерти. Но Мансур Гатаулин не опустил руки. На последнем слове, показывая на своих коллег и товарищей, сказал: «Они не враги народа. Враг я, поэтому меня одного судите. Но я не враг народа, наоборот, я враг врагов народа. Именно я в 1932 году после поездки в город Кент стал врагом народа. Я вышел из автомобиля, а вокруг меня не было ни людей, ни какой-нибудь скотинки. Только был длинный такой загон для скота. Я нечаянно открыл дверь, и тут показались тела умерших от голода людей. Огромный такой сарай был наполнен трупами людей. Я выскочил наружу. В степи послышались голоса. Обезумевшие женщины, схватив в руки ножи, сверкая лезвиями, пытались зарезать моего водителя, чтобы сварить его и съесть. Я несколько раз выстрелил в воздух. Они разбежались в разные стороны. Я оглянулся вокруг и увидел в стороне большой казан, стоящий на треножнике. Под ним горел огонь. Что-то в нем варилось. Я приоткрыл крышку казана и увидел в кипящем казане то детские ноги, то руки, то грудинку. Вот именно с того дня я стал врагом народа. Abdullah Şutayda aydıp berýärde, men nädip halk düşmanı boldum diýip. O taýdaky düşündirip geçen zaty gan dogdundur ýa-da. Bu arkaýyn oturup diňläp bolmaýan bu gan dogdurjy olaylar aydyp berýärde 1932-nji ýyllarda bolup geçen wakany aydyp berýärde. Kazakstandaky gören ýagdaýyny bular näme diýär? Merkeze bildirýär. Kazakstanda şuňaly azyk ketmezçilik bar, açlyk bar, şuňaly gyrgynçylyk bolup geçýär diýip merkeze hat ýazýarlar 5 kişi. Soň 1932-nji ýylda bolup geçen şu zatlara aýdyp geçen 5 kişini halka açyk bir ýagdaýda görkezme esbab edip adamlaryň gözüni korkuzmak üçin de şuňaly suda çykarýarlar 5 ýyldan soň. 1937-nji ýylda suda çykarýarlar. Sen halk düşmanı diýip çykarýarlar. Halk düşmanı bolanyň sebäbini men size aýdyp bereýin diýip aýdyp başlaýar. 1932-nji ýylda bu başyndan geçen zatlara, gören zatlaryny aýdyn. Şu taýdaky adamlar, çet ýerdäki adamlar eýem indi ady näde aýtsam, çağalaryny eýem özleri gazana atyp açlykdan şoňaly çağalaryny ýyp başlapdyrlar. Şoňaly bir nemäni bir dillendirenim üçin men watan düşmany, men halk düşmany boldum diýe. Şoňaly 1929-1933-nji ýyllar aralygyndaky nemesi kollektivizasiýa ady bilen geçirilen basyş çäreleri adamlaryň emläklerini elinden almak, bütün nemelerini ellerinden almak çärelerinin netijesinde näme ortağa çykýar? Galadomor ortağa çykýar. O tarihte ady geçen bir kısany nemeler var barda. İň köpü nemede boldu diýilýär. Ukrainada, Kazakstanda we Demirgazyk, Kafkazda bolup geçdi diýe. Ýöne sistematik ýagdaýda bolup geçen şu zatlar nädip bolýar-da? Diňe şu böleklerde bolýar Galadomor. Beýleki ýerlerde de boldy. Diňe şu taýdaky biziň öwrenip bilen zadymyz Galadomory arhivleri açan yerler ortağa çykaryp bilýär. Arhivleri açmadyk yerler näme? Olaryň zatlary elinden alınmadymy? Olar bu açlyk başyndan geçirmedimi? Dünýäli taryhlary gizlän, bilen şu zat bolmady diýip bolýarmy? Bolýar şu nemede aýdylyp geçilýär-de. Galadomor neme edildi? U iň ulusy Ukrainada, Kazakstanda boldy diýip tarihte şoňaly aýdylyp geçilýär.
o tarihte aýdylyp geçmegiň sebäbem o taýdaky arhivler açylany üçin. Ondan soň ne şu zatlary dile getirdiň diýip köpçülikleýin görkezme esbab hökmünde şol adamlary, şol dillendiren adamlary, şoň ýaly zatlary üns çeken adamlary sen watan düşmany, sen halk düşmany boldun diýip şolary neme diýerler, suud edýärler. Ýöne şol edilen suudlaram ortağa çykarylmaýar. Ine şol adam şu halk düşmany bolupdyr diýip häzirki wagtda ortağa çykarylsa, türkmen milletinden şu adamlar halk düşmany bolupdyr diýip ortağa çykarylsa, adamlaryň kellesine dörär. Näme edipdir de bolar halk düşmany bolupdyrlar. Soraglar döräp başlaýar. Şol soraglar dörände de näme diýerler? Hökman şu tarihi açyň, şu arhivleri açyň diýip talap döräp başlaýar. Seret Gazakstanda bolduk diýdik. Gazakstanyň Galadamorun 1931-32-nji ýyl soň hem soýullar Ukrainada da bolýar, dogrymy? Owa. Gorsedin, häzir Gorsedin başga ýerlerinde bolýar. Dogrymy? Kyrgyzstanda, Özbekistanda, Türkmenistanda, o näme Gazakstanda, Ukrainada Galadamor eden Stalin ýa-da şu sistema Türkmenistanda etmezmi? Bellilik ýok etmek üçin. Ene men babam Meredus'ta 1926-njy ýyl ödi. Şogurun hatta indi. Men 8-10 ýaşlarynda oglundum diýdi. Ýaşy oglundum diýä. Açlyk boldy şo ýyllar diýä. Teret bir sany ýylýan kädi bar, bir sany ýylýan kädi. Owa. Şonuň üçin diýä goňşy owadan bir gyýdy berdiler diýä, gelin etip berdiler diýä. Bir sany kädi üçin o. Bir sancak kädini berýärler, biriniň gyýdyny alyp gaýtýarlar özüne gelin edip. Gören nähil açlyk bolupdyr. Oňsoň Seret babam 1926-njy ýyl oda 8-10 ýaşlarynda boljak bolsa şol näçinji aňarda 32-33 şo ýyllar bolýardy. Gazakstandaky ýyllar bolýar. Indi babam näme diýär? Meniň de babamyň akkasy, ýani kakasy gatla çeken şo döwür. Bir ýabyň boýunda gatlany atja. Aňaryk näçe suw gerek, beýlek näçe suw gerek. Onuň şonuň başynda diýär, suw ýanymyzda suw gawalan soň azık gere buğday ekýärdik diýär. Şöýdip aç ölmän çykdyk diýär-de açlykdan. Böyle halklaryň diýär gözgäýne eken diýär ýagdaý. Men o kiçik bolam soň diýär nan bişirip ýem zok diýär, diňe buğday ýýärdik diýär. Onu alıp un edip, hamir edip, bunlar ýagdaý ýok diýär halkda. Bir tane boğaz sığırmız bardy diýär. Olam gözüňme gelýär diýär-de. Boğaz sığırmyzy kış günleri ýaplarda suw bolan owa, şoň üçin de gamyş isin diýip dank goýupdyk diýär. Ondan akşam ara Almanya barsak diýär, dersi sünkleri ýaty diýär. Boğaz sığır diýär, biram höjegi ýaty diýär. Gölede diýerler Türkmenistanda. Koýwal gidipdirler diýär halk. Şo boğaz sığır saýypdyrlar. Aç ölmejek. Ene kiçik çağa şo 8-10 ýaşlaryndaky çağa ýadynda galan zatlar gurrun berýär babam. O açlyk o wagt kelle ele nokta ýürüýt edilendigi kelle ele nokta şo. Ene şu wagt bir maglumatyň içine gelen soň şo sistemaň ýürüýt edendigini neme diýär o? Ýüze çykypdy. Owa. Inde aýdýarlar milyonlarça adam öldü Kazakstanda diýip. Şo taýdaky diňe bir Kazakstanyň içinde beýleki respublikalarda näçe milyon adamlar öldürdi Galadomor. Şolara dikkat çeken başka hiç kim ýokmudy? Bardy. Şolary repressiýa edilmedimi? Edildi. Ýöne näme üçindir? Şu hiç ýerde azalmaýar-da. Misal üçin şuňaly halk düşmany diýip çıkarsın da iň azyndan. Ne plan ýylda 37-nji ýylda ýa-da 36-njy ýyllar aralygynda näme eden bolsa şoň ýaly edip bütün suçlamalar, aýplamalary bilen bile ortağa çıkarsınlar. Iň bolmanda. Ne şular halk düşmany diýip. Şolaram ýoga. Näçe milyon adam öldüripdirler Gazakstanda, Türkmenistanda näçe milyon adam öldüripdirler.
Owa, Türkmenistan'da näçe milyon adam. Inde seret şöyle urýady wa ol Türkmenistan'da açlyk, ine Gazakstanda Galadomor diýip bir kyýly görkezýär. Dor 30 ýyl okudum, 32-nji ýyl. Hmm. Açlyk onuň bilen gutarmandyra Türkistan nemesinde, dünýäsinde. Eee Babam Pahir'den kiçi Atan Pahir vardı. Endi biz ata diýär-de babamyň soňkulary. Olam 33-nji ýyl. Endi şolam gurrun berende kiçik oglandym da 5-6 ýaşlarymda. 1933-nji ýylda doglan bolsa 38-nji ýyllar şonuň ýaly bolýar-da. No. Çağalaryň diýär biz ýaly teňdüş çağalaryň diýär açlykdan ýa garnylary çyşyp durýardy diýär. Nan diýilen diýär diňe zagary ýatyk diýär. Mekke käs diýär. Mekkeň nemesini hamire diýär enem diýär. On iýen işen wagtyňa ýyljajyk diýär. Soňam ýer ýaly diýär onu nemeni. Soğuk diýär. Hmm. Buğday diýär bir-birden dänejikden şo ýere gaçyrman buğday ýatyk diýär şöyle. Başga da gök, sok, et zat hiç zat ýok diýär. Diňe buğday tapsak gaýyldy. Meýdandan yorumca iyi, o göğöt iyi diýär nemäň arasynda. Çorba edip, neme edip, gadanda gowurulmuşlap ýen edip, şonuň alet geçdi diýär. O zaman bir Türkmenistanda da diňe 31 ýa 32-nji ýyl bolup geçen däldir. Boýun dowam etendir. Elbette tutuş genofondu ýok diýen sen o taýda. O taýdaky aç galan diňe bir nemesi däl. Häzirki nemeden diňledik. O taýda çağa çuğalarynam öldürüp özleri ýipdirler da. Ýa. Kim bilsin nerden neme edipdir. Tutuş genofondu ýok diýerler o taýda. Şol açlygy başyndan geçiren bedenler sagdyn bir nesil döredip bilmez. Olan bar. Yani aýtjak bolan bu taýda tutuş genofondu ýok diýerler. Zaýalaýarlar. O nemäniň kim şol Rossiyski neme bara? Rejissörüň bir film bara Собачье сердце diýip. Mhm. Näme şo? Şonda bir itten adam döretjek bolýarlar. No. Ene Sovet adamın Sovet imperiýa üçin gerek adam da ene şol. İtten döredilen bir adam. Ne ary var, ne mertebesi var, ne gymmatlygy var onuň. Ondan şu açlyk Gazakstandaky ýa Türkmenistandaky, Ukrainadaky açlyk dörese adamlar öz çağatyny imäne mezbur edilse, ýan kaçsyn ýaly ol ertek gün toy eder, öýlenir, zat eder şondan öýde bir salgyn däl, dor geni ütgän adam da geni. Hmm. O doğuyan çağatan bir öz ýaly bir neme haywan yetiştirýär da. No. Empatisi bolmadyk, mertebesi bolmadyk, gymmatlylygy bolmadyk. Niraz mankurt da hakyky mankurt yetiştirýärler da. Mhm. Bularyň terror maşyny hiç nemetmeýän eken, durmaýan eken. Iýzy gider birlerini şu maşyndan näme diýilýär? Misarupka diýilýär. Şu misarupka Ýa. maşyndan iýzy gider birlerini ýok edip durmaly eken de. Ýa şu häzirki aýdyp berenlerimiz Yejovşyna döwri diýip geçýär. Yani o taýdaky nemäniň baş tutanyň ady bilen geçýär bu Yejov. Ýöne öňünde soňunda şu Yejowyň özem şu maşynyň içine gidýär. Misarupkanyň içine gidýär. Özüni ýok edýärler. Ol döwür 1938-nji ýyla çenle dowam etdi diýär Yejowyň döwri. Ondan soň hiç kim bolmadymy? Boldy. Ýene şo neme edip Staliniň özüniň paranoyak nemesi bar da. Paranoya. Eýem kellesine bolmajak zatlaram gelýär, ýene näme diýär. Diňe şo zatlaryny özüne howp görýär. Bolup biljek zatlar hemmesi hem eýem howp ýaly görnýär gözüne. Aýyna şular näme etmesin, özüniň mutlak %100 bir özüniň häkimiýeti goralyp kalsyn diýip diňe elitalary ýok edip gelýär. Näme bahana tapsaň tap diýe ýöne şu zatlary hökman ýok et diýilýär de. Şu misarupka. Olaram özleri doýmaýar. Ne bize şuňa limit berdiňiz repressiýa üçin. Bize limitimiz yetmedi, ýene 1600 adama repressiýa etmäge limit beriň diýip merkeze ýazýarlar.
Olaram kimlerin el bilen ýazylýar? Yerli mankutlaryň elleri bilen ýazylýar. Bize repressiýa etmek üçin limit berdiňiz, limiti doldurduk. Ýene 1600 adamy repressiýa etmäge limit beriň diýip merkeze hat ýazýarlar. Muň ýaly wagşyçylyk bir öz milletiňe edip bolýarmy? O intiret kıyaslayas da şu var. Niyazov, Beria dedi, Kalinin dedi, Dzerzhinski'sinden başlap ben familya geçer da o tayda. Hmm. Hizmet etdiler belli bir wagtda şu sisteme ýene özün ýok etdiler olan. Doğru mi? Owa. Indi ol seret başyndaky adamlar aýdy o tirspi Dzerzhinski, Beria, Yanki, Yezhov, Eleksi, Kalinin böleksi. On yerli nemelerde häkimetlerde de şonlarlar bar, doğru değil mi? Hizmet etdiler belli bir wagty özün ýok etip görýärler. Hakika. Indi Türkmenistana seret häzir şu wagtky rejime hizmet etdiler. Mahkemenin başında olsun, mentlerin başında olsun, migrasiýasynyň başında olsun, hizmet etdiler, aýryp görýärler. Hizmet etdiler, aýryp görýärler. Pensiýa çykyp huzuruny gören ýok. Owa, meňzeşlik ödem seredin. Aýrýarlar, maskalar bilen dagatýandylar. Ne öýü galýa, ne ulagy galýa, ne bir top neme ýygynan pul galýa elinde. Bolmadyk galyp dagatyp görýärler. Galan izinde galanlarda sesiňiz çykmasyn. Men nemeden çykýanyz bolmasa, o neme, odan depeden çykýanyz diýip. Şol bir mesaropka diýen. Owa. Indi men näme üçin bök geçen olar tal, geçen asyrlar asyry meňzetden, ýani kıyaslayan bolyn şowur sistemi ýöräp durdanda şu adam. Owa. Bular bolsa biz garaşsyz bolduk diýip gyýtda wak bolup bir herledip tant edip ýene bir tarap bolduk diýip ýene diýip Aýdym aýtsak garaşsyz bolýandygymyz bolýandyr belki. Näme diýär? Akbak toyun öňünde ne der diýärmiş onlar bir nakıl bar. Men ýadyma düşenýär häzir. Akmak toyunu öňünde ne der diýär? Şonky ýaly. Deňeşdirip, misinleşdirip, nemetden ol şuwatky sistema, öňkü sistema meňzäpdi, ýol döräpdi. Indi şuwatky sistemany tanatmajak bolup tarihimiz açan oklarda biziň, arkiwlerimiz açan oklar. Şuwat näme edipdi? Adamlar görüp durady orada näme edipdi? Ýöne şunuň näme üçin bolýandygyny akyl ýetirip bilmeýän bolsalar, arkiw açsaň, taryhy öwrenseň, oho, biz garaşsyz däl ekeni gaho kimden garaşsyz bolduk? Biz bir tarap däl ekeni diýjek eken dordamy? Seni kim getirdi o taý? Seni sisteme getiripdir. Sen bir oýnatdy ekeniň diýip. Näme etjekler dordamy? Sen halkyň bahwedine gelmediň diýjek. Näme probel diýerler. Dogulyan belli bir süre arasında probel, yani ýeten näme boşluk bar. Şu boşlugy arkiwleri açýa da taryhy öwrenseň şol probel dolýar da. Ondan hemme zatlar yer we ýerine oturýar. Ondan şu bular bolsa halkdan gorkan soňlar nähil diýýärden, millilikden gorkýar bular. Milletçilige garşy söwüşmeli diýip gurban bolýan, dünýäňe aýdy o tiýdan nemede. Kabinet ministri toplandı. Mahkemenin nemesini başlygyny ýerinden galdyryp, mahkeme diýip görkezilýän etaranyň başlygyny ýerinden galdyryp, milletçilige garşy iş alyp barmalydyr, näme etmelidir diýip. Şol uly terroryň döwründe şoň ýaly hereketler nemedildi-de. Häzir sen aýdyp geçdiň bu türki dilli aýdyňlar. Türki dilleri aýdyňlar eýem nemede iň uly bar tapyp bilýän memesi, aýyplamasy burjuazny nasionalizm. Yani olar komünistler, ýöne bu nemelere milli ruhu oýandyrmaga çalışýanlar burjuazny nasionalizm diýip aýyplama bildirip şoň ýaly ýyňlaýan ekenler. Öz halkyny milli çykarlaryna, milliligini bilmek üçin hereket eden adamlara şuň ýaly burjuazny nasionalizm diýip
tagma basyp şoň ýaly bahana bilen ýok edýän ekenler. Gyrgynçylygyň adam şu bolup kalmaly. Burjuwaz nasionalizm diýip. Burjuwa diýene şonuň maňly haly bir nime baýlar diýip aýdyn. Şo Aha. döwrüň baýady biri. Nasionalistler hem ýene milli ruhly adamlar. Yani hemmesem şonuň ýurduny goraýan, watanyny goraýan nime da gatlak da. Indi nasionalizm näme? O şol wagtyň, şol döwürki nemeler? Nasionalizm näme howp salýady? O taýdaky Sowet internasionalizmine internasionalizm diýilen bir neme pikir ýöredilýärdi-de. Sowet adamsy zat diýip şu Sowetski internasionalizm şoňa garşy neme dip howp döredip biler diýip şondan gorkýarlar. Ýöne häzirki döwürde sen mysal berdiň-a, milletçiligi Türkmenistanda häzir näme howp salyp biler? Sowet döwrü gitdi. Internasionalizm ýok Türkmenistanda. Milletçilik näme howp salyp bilýär? Näme howp salypdyr da häzirki şu neme Garadagmy kim ol? Gurbanguly. Şoňa nähili howp görüpdir şu milletçilikden? Howa teret özem aslında onun milletçilik edýär, dogry dämi? Men de nemeden bawarapdan men yerli diýär, men milli adam diýär, dogry dämi? Milli liderlik diýär. Interview. Milli liderlik. Gitdi haja gidip gelýär. Bize ýakyn boljak bol. Welfare süren bolýar, jeep süren bolýar şöýdip halkyň puluna. Özüni milli dik görkezýär. Milli lider dik görkezýär. O nädip onda diýmek özem neme bolýar da. Milletçi bolýar. Halkyna ziýan etýän adam. Halkynyň düşmany bolýar da özem milli lider diýen bolsa özüne. Owa, milletçi bolýarmasa özüni iňnemaly irki bilen, dogrymy? O kabinet ministrda millilige garşy söwüşmeli diýip Muhammedi görkezlen edaranyň başlygyny ýa-ni ordadyny dikmesini buyruk gören bolýardy. Ödem özüni milli lider dik görkezýär. Ikisi gawat ýalan noklaýar onuň sözleri. Cibilizm, baryp ýatan cibilizm. Şol wagtlara indi nemäň ýanynda bir burjuwa milletçiligi diýilende bir şol wagtky neme garşy gidýän eken, ideologiýa, internasionalizme garşy gidýär, şu biziň ideologiýamyza garşy gidýär diýip söwüş alyp barypdyrlar. Ýöne häzirki döwürde milletçilik niýeresine batypdyr munyň men düşünem ýok. Şo wagtky aýyplamalaryň biri hem ýene jasusluk diýär. Yani aňtaw gullugyna, daşar ýurtlaryň aňtaw gullugyna işleýär diýip nime edipdirler. Ene häzirki nemäniň aýdyp geçenleriň arasynda daşar ýurtly gulluklary aňtaw nemesini amala aşyrýan toparlary ortağa çykarmak diýär. Bu taýda bu nemeni köni zaty terjime edip beripdirler-de oňa. Hawa. Şol wagt kime garşy neme edipdirler? Bular burjuwa milletçilere kimler bilen neme edipdirler halkara? Şol wagt iň uly neme? Germaniýa iň uly düşman. Germaniýa natsistik Germaniýa bilen şol natsistik pikirleri paýlaşan Ýaponiýa diýip. Ondan soň olam ýetmändir Türkiýe bilen hem indi soň baglaşdyrypdyrlar. Türkiýe aňtaw gullugyna neme diýär bular informasiýa paýlaşýar diýip. Häzirki wagtda da şoň ýaly. Döwlet sirlerini daşar ýurtlyk aňtaw gullugyna neme etmek paýlaşmak diýip Merdan Muhammedowa şoň ýaly bir aýyplama bildiripdirler. Bularyň nemesi al şu taýdan göçür terjime et türkmen diline. Bir zatlar üstüne goşaýmala oň ýaly özüňizi neme etmäňe, satmaňa. Ýa. Cibilizm, baryp ýatan cibilizm. Neme? Diktatura proletariatı geçer olaryň neme ideýasy dogry dämi? Diktatura proletariatı. Şu adam mene diktatura debilov diýär, şo edip durda. Sen bir neme? Şu adam okuwsuz, nemesiz, görgüsiz, mertebesiz, milletçiligi bolmadyk adamlar
komünistler bolup dururlar, doğru değil mi? Hı hı. Şu adam şol bizim yurdun içindeki ne mertebesi var boların. Ol ne milliligi var boların, vatan üçün, yurt üçün işläp beren. Ne nemesi var bolan, bilgisi var. Hiç tadı yok. Şu proletariat şoğa devam etdi. Şu haysızat nazareten şu sisteme devam etdi. Yani bular bilgili adamlardan şoğa kızıl komünistler korkup durады orada mı? Krasın terör deyip inteligensiyanı, bayları, ruhanlıları yok edipdirler. Öz Owa. yurdunda daştadı da. Owa. Şu adam bilgili adamlardan korkuyorlar. Merdan Muhammedov uğurlak gittiler, doğru değil mi? Owa. Milli Halal Komitetinin karşısında işlep böler. Yüzlü adamlar bu. Bu Umida Can'ın izine düşüp böler. Owa. Hatta nemelerine ulanıpdırlar. Döwlet strukturasy bar diýip soň Türkiýedäki zatlara hem şol döwrüň nemesi de aýdymlary resmi bir şekilde edilýär diýilip bir sahna gurnalýar-da. Aňtaw gullugy bilen Türkiýanyň MIT diýilen aňtaw gullugy bar. Şol urwinde hem bilgi beripdirler. Umidajan Bekjanowa terrorist topar bilen nemetýär, gatnaşýar. Şuň ýaly zatdan aýga boluň diýip hat gelýär. Türkmenistanyň aňtaw gullugundan. Ýöne Türkiýedäki aňtaw gullugy olar neme däl, entek dogly korrumpirlenen däl. Bu taýda aýdan zadyňyz ýok, özüňiz işiňizi özüňiz alyp baryň diýär. Bu taýda siziň aýdan zatlaryňyz tasdikler ýaly hiçbir delil ýok diýär. Olaryň edýän zady bir neme, resmi bir görünüm gazandyrmak, sahnalaşdyrmak. Hakykatdan hem şu nemeden soň Umidajan Bekjanowanyň izine düşdüler. O döwlet başa taýda bir konstitusiýon guruluşy bar diýip demäni. Şol neme şablon boýunça ýöreýärler da. Indi arhivlerini hem açman ölçü ne için açanoklar? Halk bilmeli, doğru değil mi? Sen garaşsız oldun. Hmm. Kimden garaşsız oldun? Bir taraf oldun. Nedir bir taraf oldun? O bu neçele garaşsız olpsun sen, doğru değil mi? 91'de garaşsız oldum. Näçe ýyllap sen garaşsız oldun? Kime garaşsız oldun? Garaşly bolan wagtyň nämeler çekdiň sen? Medenet öwrendiňmi ýa senden alyp gitdilermi bir zady, alyp gitdilermi? Müňlerçe kilometrden gelipdir ordan 1881-de. Akpaşa gelipdir. Näme etdi şolar şo wagt? Geldi de şol aralykda näme etdi biz öwrenmeli bolsa, meniň atam näme sebäpli nany bilmän ýa eti bilmän buğday çöpläpdir. Näme üçin bizim baylamymyz öldürilipdir, ýok edi, sylka gidipdir. Näme üçin gaýgysy tabaýy intelligent adamlar ýok edilipdir. Näme sebäp boldy ýok edilmegine? Öz watan üçin, öz ýurt üçin işleder şol adamlar. Näme üçin öldürýär? Sen dogan dik geldin men ýurduma, doğru dämi? Halk üçin dik geldin, proletariat üçin geldin, kömek etjek diýdim. Nerelerde şon jurisdiksiýadan suwut etmeler sen kagysynden, doğru dämi? Diliň bilen, aýdanyň bilen bolan o kağıt dokumentasyon yönetmeler şonun, doğru değil mi? Datasyna çelle. Haýsy sezonda boldy. Mukdary nähili. Pul nemesinde iqtisadi tarapynda nähili. Peýdasy ziýan bar. Nähil ideologiýa da edildi. Inde Türkmenistana gelişini düşünmek üçin, Türkmenistana gelende nämeler boldy? Şu zatlara düşünmek üçin sistematik özüni alyp barışyny gözden geçirmek yeterlidir. Misal üçin näme beripler? Bu ýadyňyzda bolsa Molotov-Ribbentrop anlaşmasy barda. Faşistik Germaniýa bilen Russiýanyň neme? Sowet Soýuzynyň arasynda baglanşylan anlaşma, bir-birine çöziş etmezlik baglanşmasydy. Şoň ýaly diýip neme edildi, reklam edildi. Ýöne munyň aşagynda näme bar eken? Şo wagtlar Ýewropany, Günbatar Ýewropany öz aralarynda
faşistik Germaniýa bilen Sowet Soýuzynyň arasynda paýlaşmagyň plany çyzılan eken, mailnamasy bar eken. Indi bu taýda anlaşmany baglanşdylar, dogrymy? Ondan soň ilki bilen öňürtüläp zat girdi. Germaniýa, faşistik Germaniýasy Polşa girdi. Ýöne bu taýda nämäni resmi bir jogap bir gelermi diýip garaşýarda Sowet Soýuzy. Bütün beýleki döwletlerden, Ýewropa döwletlerinden bir tepki gelermi, şuňa garşy çykýan barmy, şu zada bir jogapkärçiligi çekilýärmi, ýa bolmasa bize bir bolup biljek täsiri bolarmy diýip ilki bilen garaşýarlar muňa. Faşistik Germaniýa hiç geri bir ceza almandan soň, hiç geri bir garşylyk görmändan soň, Sowet Soýuzy hem öz paýyna düşen topraklaryny alýar. Polşa girýär. O wagtky näme? Polşanyň hökümeti näme dipdi ýa? Başaryp bilmejekdigine ynanyp, gaçmak mejburiýetinde galýar. Şo wagtky hökümeti Polşanyň. Ýöne bular gaçyp bilmänkä hiç ýere bu beýlek tarapdan Sowet Soýuzy girýär. Sowet Soýuzy girenden soňam bütün nemelerini basyp alýarlar. Deňe-deň bolýarlar zat bilen. Faşistik Germaniýa bilen. Soň oturup anlaşmasyny baglanşýarlar. Ine men şu köçeden aňyra geçem ýok, sen bu köçeden aňyra geçme diýip özara oturup çaý başynda oturup şuňa anlaşma baglanşýarlar. Sözde näme dip içerki media paýlaşan habarlary ine biz ugniçonnye narody diýip şuňa bir näme çykarýandyrlar. Häzirki wagtda ulanýardyr. Ýa ugniçonnye narod. Şolary goradyk diýip Polşa girýärler içerki media üçin. Ýöne esasında şu Molotov-Ribbentrop anlaşmasy bilen näme diýär? Girýär. Bizine halas edici, ýene näme edici diýip özüne reklama eden adam işin aslında başka bir meselesi bar eken. Bolýar girdilerem diýeli bu taýy soň näme etdiler? Gaçyp ýetişmedik kim bar bolsa tutdular. Näme etdiler? Bulary kurşuna dizdiler diýerä. Şo taýda bir näme bolýar? Katinski rastrel diýip adı eýem şoňa adam beripdir. Katin gyrgynçylygy diýelim biz muňa. Gyrgynçylyk sebäbi. O taýdaky kim bar bolsa elit gaýmagy diýip aýdylyp bolýan bir gatlak barda. Şo taýdaky öňkü hökümet bolsun, ýene başga bir zat bolsun ýa-da bir elit gatlakdan intellektual adamlar bolsun. Kim bolsa da şolun 1940-njy ýylda bolýan bu arada. Iň azyndan, ýani iň azyndan diýenim zada açoda girenler atlar geçen 21.857 adam kırgıptırlar. Yani bolýan men sana boyuna ejek ýene näme etjek diýip şo Sowet Soýuzynyň zadynyň aşagyna girenler eýem 40-njy ýylda 21.857 adam şo taýda gyrıpdyrlar. Kömek etmäge giren adamlar sözde. Katinski gyrgynçylyk eýem bize Türkmenistanda näme bolandygyna bir gysgaça bir göz ýetim bermeýe nemede ukyply. Şo taýda kömek etmäge girdi, ine Türkmenistana bir kömek etmäge gelipdir sözde, dogrymy? O taýda näkili gyrgynçylyklar geçirildi. O Polşadaky ýaly baş galdyryp bolmandy. Polşada näme etmendir-de eýem bir tarapyndan Germaniýa çözüpdir. Soň güýçden gaçan bir näme millet bolýar sen bize kömege gel diýip näme edipdir? Boyun eýipdir. Bu taýdaky sanlar Türkmenistanda bu padşahlygy hiç islemeýändir. Dogrymy? Bu taýdaky zatlar 10 essede köpelipler ýa-da milyonlara ýetip bilerde. Onu tarihe bize açıklap beren adam hiç kim yok. Ýöne bu taýdaky näme? Bu taýda da gutarmaýa. 40-njy ýyldaky nemeler. Eýem paranoya gutarmaýa sebäbi Stalinde. Paranoya näme bolýar? Eýem uruş başlady, dogrymy? Zatlaryň arasynda Germaniýa bilen faşistik Germaniýa bilen Sowet Soýuzynyň arasynda eýem dartgynlyklar bolup başlady. Men o taýyny alaryn, sen bu taýyny alarsyň diýip eýem ılalaşyga girmeýän ýerleriň üstünde uruş edip başladylar. Soň bir-biriniň aňta gullugy näme etdi? Ine şu plany seniň ýeriňe geçmäge çalışýar diýip o taýdan informasiýa alýar.
Şo taýda soň faşistik Germaniýa Sowet Soýuzyna çözýär. Союзна çözýär. Ana soň bulam ana вероломно вторглась в нашу страну diýip bu taýdan ullakan propaganda malzemesi çykýar. Propaganda malzemesi bilen näme diýerler? Ana beýik watançylyk uruşy diýilen bir slogan çykýar. Aslında watançylyk däl o taýda. Bütün dünýä eýem demäniň bu uruşyň içinde. Sen bütün dünýä seň zadyňa gelen ýoga, seň topraklaryň basan ýoga, beýik watançylyk uruşy diýer ýaly. O taýda ullakan bir neme döredýärler, propaganda işini öğretýärler. Şol bir wagtyň özünde näme geçirýärler? İçeride bir gorku bolýar. Näkili bir gorku diýseň, o taýda milletleriň öz başdak bolup çykmagyndan gorkýar ýene. Şo öňki neme de, şo öňki bir gorku, eýem nimelerden milletler öz başdaklygyny, öz erkligini ilan etmesin, biz gowşak düşen ýagdaýymyzda ilan etmesin diýip etniki deportasiýalara başlaýarlar. Etniki deportasiýalarda Ahıska türkleri diýip nemedilendir. Ýaňy ýakynda nemedilik geçdi, habarym çykdy onuň bilen. Ondan soň Krim tatarlary bar. Olar ham göçürdiler. Çeçenler, Lezgiler, Nemisler, Russiýanyň içindäki nemisler. Hemmesini Kazakstandan, Türkmenistandan, Özbekistandan çykarýarlar. Hem Gruziýanyň içindäki nemeler, türkler, Mesketinçler diýerler, Ahıska diýdik, şo ikisi bir däl. Şo aýdan şo Ahıska. Indi gowluk edýän bolsa, şo taryhymyz bize näme üçin öwredilmeýär? Açyk bir öwretse bolmaýarmy? Ine biz şuňaly bir peýdaly iş etdik diýip taryh öwredilmeýär. Etnik deportasiýalarda eýem mal daşanýaly, şoňaly kiçir nemeň içinde hiçkili zat ihtiýagyny garşylamayan wagonlarda doňup galanlar haýsy, ýolda ölüp galanlar haýsy, näçe müň sany adamy öldürdi şo ýolda. Şo zatlar aýdyp bersinler. Bulara aýdyljak zat kän bularda? Owa şol ýyllar boýy deportasiýa bolupdy da Türkmenistanyň içinde de. Ine meselem şo wagtky Balkan ýylynda ýaşap berenler mejburi ýagdaýda Lewa ýylyna göçürilýärler. Lewa ýylyna göçürip berenler ýöletene, Tagtawazar ýylyna getirilýärler. Şöyle halklary oturan ýerlerinden ýurduň içinde de goýanoklar da bular. Owa. Bilmedi. Gar we jöledi. Bir ýerden neme diýerler, ýani biziň töwereklarda savhollar zatlar bar da. Şolar ýygyndydan ýygynanan diýýärler. Şo döredilen wagtlary. Näme üçin ýygyndydan ýygynanan? Ýankyýaly deportasiýa edilen bulan hemmesi. Ol ýyldan getirýär birazjyk, ol ýyldan birazjyk getirýär o taýdan. Şöýdüp halky nemesinden, owasyndan, ýylynden, gününden göçürüp demedip öler. Ele Türkmende bir söz vardır. İki göç bir talan diýip. Bir ýerde göçdeňem, iki göç göçdeňem her göçüňde sel talanýan. Bir ýerde malyň alýar, bir ýerde öýüň alýar, bir ýerde taryhyň, bir ýerde köküň alýar, bir ýerde sen öwlada ýatan enatan alýar. Biz de Türkmenistandaky türkmenler Özbekistana wysyl kedýärler, Täjikistana wysyl kedýärler. Soň wagt gelýär, ol o taýda ýaşullar zatlar ölüp galýar, bular bärik gelýär. Bular enatasynyň ölüp galan gowurlaryndan bilen oklar indi şo taýda. Nirak nemetmeli, gidip ziyaret etmeli bular. Arhiv wardyrmy? O biller şol öwlada ýöne haýsy gowurun aşagynda onun enatasy. Yani Tajikistan'da Türkmenlerimiz var. Nädik gidip börolar o taýyk? Ýokma şol näme Sowetlaryň ýeli bolaýmalla. Stavropol türkmenleri hem bar. Owa. O tarapda var. Astrakhanda var. Nädik gidip börolar?
Bular bize medeniyet getirdik, köprü getirdik, koğuş getirdik. Diýerler bolan halis dagadypdyrlar näme Türkistany tutuş diňe türkmenler hem de tutuş Türkistany dagadypdyr gar öjeli köp. Türkistanyň beýnini ýok etdiler. Tutuş nemeleler bilen, her hili bahanalar bilen, ine häzirki şu aýdy beri oturan nememizem, deportasiýalarymyzyň deportasiýa edilenleriň arasynda da aýdyňlar bardy. Ay ýolda öldü, ýitirim boldy, ýene näme etdi diýip şoň ýaly da boldy bitdi meselesine getirmek isleýärler de. Esasy mesele näme? Türk dünýäsynyň beýnini ýok etmek. Türki milletleriň arasyndan çykyp biljek elit gatlygy ýok edip bilmek. Asıl mesele şu taýda. O buların şu gorkany inteligensiýa ekende orda meselelerin proletariat şu adam şu proletariat kelle bile gidýärler. Yani beýinsizler alyp balýada bu sistemany. Inteligensiýadan gorkýarlar, bulam halkyň içinden döwrap biljek millilikden gorkýarlar. Kim intelligent bolup bilýär, bir näçe ýyllap ömrüni näme okuwa, eýitime, bilime beren adamlar intelligent bolup bilýär. Ýöne milli ruhlu bolup bilen okumadyk adamlar milli ruhlu bolup bilýär. Adam bular hem halany okuny näme şu wagtky sistema. Ene Gurban Ulyň öz aýtýaly millilige garşy görüşmeli diýär. İçinde millilige kim görüşüp bilýär? Nädip ýüze çykýar onuň milliligi, nädip ýüze çykýar? Adamyň geninde bir näme oturýar ekeni. Adalat diýen zat bar. Adalatsyzlyk, garşy bir näme duýgu ýa-ni kanunda, beýnisinde oturýar eken, dogo bitdi. Ýani şonuň ýaly adamlar hem ýok edýär ekençiler. Ya olar halkyň önüne çykyp şol beýle bolmaly, bul beýle bolmaly diýip öwretip başlasalar, bir bilimsiz goýulan halka şolar hem halanyk. Bu sistemaň ýykylma, çökmeginiň başy bolýar eken. Ene Merdan Muhammedow diýeri näme şoňa masal hem intelligent adam hem näme milliligi bar adam. Ol milliligi bar adamy intelligent edip bolýar okatsam. İki nämäni bir ýere getirip bolýar da ýyllar ýok edip bilsen. Şöyle soru zat gelen okmy? Menem şu soralar hazır dikkat bilen okajak bolýan ýani bir soraw ýok. Pikirlerini paýlaşypdyrlar. Ağır tema we. Sen döwletiň Türkmenistanyň içinde döwlet bar bolsa, milliligi goldamaly, öz intelligensiýaň özüň döretmeli. Näme üçin kowlap Merdan Muhammed kowlap alyp gidýär? Ya Türkçe halim kowlap berdiň ýylyny. Ya milli halat etjek komitetiň ýylyny berdiň. Taýin adamlar bar. Gel indi bir başaram zok. Sen milliliň bar bolsa, taýin adamlaryň bar aýna. Gelin ýurdu diklen bir başaram zok diýip bilmeli. Ýurt üçin näme ýurduň ogly gyýdy bolýan bolsa. Öte halkyň aramly ölen ýurtdaşyna çykmana mejburet bölermi? Halkyň yerasty ýerüstü baýlyklaryny sağa sola dağıtyp bölermi? Özleri hem azadalanyp. Häzir Kafkasda nähili hereketler gidipdi, siýasy, geopolitik hereketler gidipdi, dogrymy? Azerbaýjan nämäň aşandan çykdy? Russiýanyň. Ermenistan ýene şonuň ugrunda. Häzir gepleseler par ederler Ermenistana, göwnü ýetmez. Garyp ýurt näme ýurt zatdy. Sen baý bolanda näme pullu bolanda näme sünk ýalap bersen beýniň nemesinde. Sen asyşyp bersen. Sen öz oňurgaň bolmasa näme peýda bar? Ene näme etmelidigini bilmeýän bolsaň şol ikisinden, şo iki döwletden, şo ýurtdaky iki döwletden göreldi alaýmaly.
kapirwidet boldy. Sen öz kelläň işlemeýän bolsa. Lonkulda toy edip ýeneden o bar dogan näme deýin menem neme halkyma bir ýa-da etjek şuňa çellähä helak bolup geldik näme edel diýsen ýok diýilmi ýara şolar. Owa. Ýanynda durjak ýurtlar bara näme şoňa da näme akylyny satan okmy ýara. Ne şu taýda neme dipdirler? Ýazypdyrlar, pikir paýlaşypdyrlar hatda. Şu gije gündizem Türkiýedeki köp ildeşlerimiz ýurdumyzda ene atasynyň mazarynyň nerdeligini bilmeýärler diýe. Bilmez. O işläp böşdäde gol hyzmat bolup gulgyryna gol işläp böler. Ýerinde enaň ataň öle ya çağaňa bir zat bolýan sen gidip bilen o gitseň näme üçin aç ölmeli diýen. Diňe özüňe maçylyň ok daş döwrüňde saňa garap duran adamlarym şoň üçin sen ne toýuňa görnüp bilen ne ýazyňa görnüp bilen. Kim günäkär ýa-da näme günäkär seniň şöyle haýwan bolmagyňa da adam bolan ýakynda bolar da odam bizem ine şolaň nemesinde birini garalamyz bizem şo ýagdaýyň içinde kim günäkär ýa näme günäkär. Ene ýurdun içinde özüň döwletlik görkezip oturan adamlar şolar günäkär seniň çağalan yetim galmagy. Bir ýaşda çağan goýup katmaga mejbur edýän sistema ene ýurdun içinde şolar şöýdi. Sen ölüňe gidip bilen ok, toýuňa gidip bilen ok. Şol ene şol. Biriniň bärde tuwaletden arasalyan mellegini agdaryan ene şota ýurdun içindäki özüň döwletlik görkezýän adamlaryň sebäpleri. Senin gazyňy satýarlar, ýöne saňa bir köp pul ýok. Döwlet sistemasy bolan ýurtlarda Norwegiýada, Arabistanda da senet görüň. Gelecek üçin gelecekdäki dogulmadyk çağalar üçin pul aýryp atýarlar o döwlet bar ýurtlarda. Bular bolsa paxta bilen buğday ektirip böler. Halk güýmelsin diýip. Indi şu zatlary ortağa çıkarmakçı bolýan adamlary geleli. Bulary nähil neme diýerler? Soňky neme ady bilen Gulag. Bir zady ortağa çıkarjak boldular diýeli Sowet Soýuzynda. Ýöne alýalar adamy Gulaga ýiberýärler. Yani Gulag näme? Gulag näme diýsek bu gyskaça abbreviatura. Главное управление лагерей neme diýe? Şo taýdaky baş harplary we lagerey diýende nemesini ulanypdyrlar, abbreviaturasyny Gulag diýip. Diňe bir şo taýdaky neme gyska aýdylan zat diňe bir şo taýdaky dolandyryş zadyny aňlatmandyr. Tutuş repressiýa sistemasynyň adyna öwürilipdir da. Indi biz ýuwaş-ýuwaşdan şu deňeşdirme meňzetme edip gelýäsde. Şo wagtky nemelerde syýasy pikirini belleden ýa-da neme edip şoň ýaly bir pikirlerini intelligensiýadaky hoply zada nira hoply internasionalizme hoply bolýan adamlary şo Gulag bilen ýok edipdirler da. Şo taýda işlemäge gitdi. Indi şo taýda köpçülikliň iş bilen neme edip ýördilen bahana bilen şol adam ortadan aýyrýarlar. O taýda da soň çydap bilmän sowga çydap bilmän öldü diýe. Indi deňeşdirip gelýän zadymyz bu taýda Türkmenistanda. Türkmenistanda şoň ýalnys bir zat ortağa çykarjak wagty näme Gulag ýaly bir zat barmy Türkmenistanda? Var, odan defa var. Tutuş önemli deme sistema tutuş. Zenarlara çelene karlak tip barken Soýuz döwründe zenarlaryň siyasi neme üçin ýanky millilerin, intelligentleriň, milliyetçileriň zaten aýallary ýa-da öz cezalandyran adamlaryň ýani özüne bilen hyzmat edeniň
ayarlarına şu yığınaýar ekenlerden karlak dip. Türkmenistan'da da şo var. Daha soğudağı zenarlan nemedi. Olur 50-60 miňlap saklan bolsalar Türkmenistan'daki sähel kiçir onun. Yani Şo sistema oturulan. Ödem seret gulak dip nämet ya? İnakama işleşi yani bir sistema karşısına yani adam olan adamlar doğular diye halk var. Beyikleme adamlar man kurtlan içinden hem adamlar doğular olayın. Şu adamları yığınap durmak için bir yürüte türme sistemini kurnuyorlar da. Ne derler? Kategoriya böyleler. Bir has korkunçluklar, bir az korkunçluklar, bir korkunçluklarının ayarları üçün dip. Türkmenistan'ım şonun yala yumruk gel Türkmenistan 50 tane neme var o türme var onun içinde. Siz olsun, miz olsun var. Kıra Balkan'dan başlap ta Angarça'da Levava çela duruşu bilen türme oldu. Türkmenistan'ım deme şu atki şu sistemanın bir küçücük kopyası. Ol adyna azak geçen türmäňem Rus proýekti diýip birem habaryny O. çykarypdyk. O. Ruslar gelip gurnaýa, nähili işlemeldigini öwretýär, nähili repressiýa etmeldigini oturduk gitýär sistemasyny. Soň gelibem türkmen öz milletine soňaly gyrgynçylyk edýär. Arkaýna aýdyp bilerismi, gyrgynçylyk diýip sebäbi 30 000 40 000 adamyň sany gidýärdi o taýda. Şonça adam ýitirmediler. Näme etdiler? O. Nerede bularyň mazarlyklary nerede? O. O şolaryň mazarlary ýok, hakyky näme etýärler olar? Eretip goýurýarlarmy? Ya köýler näme diýerlermi? Ya çölüň içine gömýärlermi? Ölen soňa ma nemesine ýerindäkilerine nemesini mesela açmak bolanok diýip. Onuň üçin de ölüsi barmy, ýokmy? Onuň üçin de bir toprak zynk göwerdilermi, daş zynk göwerdilermi içine agram bolup dursun diýip. Belli däl. Ene şu wagt halka näde korkuzýarlar? Türkmenistandaky özüni Türkmenistandaky rejim bar, özüni döwletlik görkezip oturan. Näde halka korkuzýar? Biziň arkamyzda ors bar diýär. Doğru dämi? Ors var diýär. Halk korkýar, ors ullokan döwlet yani ulu territoriýadaky ýurt güýjükän näme dünýäde ikinji ýer ýaragy bar. Bizi Talibanlardan gorýar. Ors ýok onuň içinde öz yerli dönüklerin eli bilen edilip tura. Nereden başlaýar? Öňen bir ýere gaýdypdyk. Owa sabädiňem şu ors üçin işleýär. Häkimliňem şu ors üçin işleýär. Mentlerin kazyollary, mehemeleriň kazyollary şu türkmeniň bilen eli bilen saklanıpdy seni. Horlap saklap böyle. Bir yerden ors gelmeýär, ebridinde neme gidipdi da upravleniýa. Sapara aýdyp da pult upravlat etýärler diýip. Şonuň ýaly yerli men türkmeniň men owadaşym ýa meniň doganym bir ment bolup berendir, bir prokuror bolup berendir, bir sudýa, bir mahkeme türkmeniň şol adamlar türkmen kimiň ýakanyndan tutmaly bolsa şol adamlaryň ýakanyndan tutmaly. Görnüp bu. Özüňki näme diýär? Öz şagalyňa goýnuň dersini geýdirýärler de upravlat edip böler da. Şoňa Abdurrahman bugünlükçe sonra ýokda näme edelim ýa? Ýuwaş-ýuwaşdan jemläp biler, soraga geýip häzirlikçe. Bu tema gyzykly däl bolsa gerek dinleýijilerimize. Sora gelen ýok bugün. Owa, näme da? Indi şöyle uraday barlar. Agyr gelen bolup biler. Agyr gelýär, temalar agyr. Bir wada nimeden ok
nemedip geçen nokta nähil diýýärdiň bir agyr gelen soň beýne kabul etmeli da, kabul edip geçmeli. Hmm. Ona türkmen bir näme adam däl, bir akylsyz adam däl. Sähel öwrense ýa sähel pikir etse hemme adyňam nemesine aňyrsyn etip bilýär. Özüne geregini öwrenjegini, biljegini başaryan adam. Ýöne senden adam bolmaz, sen türkmenden adam bolmaz diýip samat sen kan, ýani nemesini özüne berilen bahany neme etýärler da, düşürýärler da şoň üçin Oo. kıymet çekýär. O şu taryhymyz şeýle. Taryhymyz ganly taryh. Muny nädip öwrenip bileriz? Öwrenmegimiz üçin ilki bilen sistemanyň nähili işleýändigini görkezdik geçdik. Sistemanyň içinde nämeler bolýar? Bular edilen işler diňe bir şol görkezilen territoriýa çäklerini bilen çäklenmeýär. Bu tutuş Sovet Soýuzynyň territoriýasynda edilik gelinýän zatlar. Bu taýdaky territoriýanyň bellenmegi näme sebäpli? Şol territoriýalarda arhivleri açmagy başarypdyrlar. Bolsa da ýine Ukraina bütün arhivlerini Ýa, açýar. Ýöne häzirki wagtda bu tarapdan eýem nemäniň netijesi de şu taryhlary açmanyň netijesinde eýem Russiýa tarapy ýykyn edýän, onu goldaýan hiçbir neme galmaýar, gattak galmaýar. Galsa da bir neme ak kulaklar galar. Olaram sowatsyz bir kesim diýeli. Sowatsyz bir kesim bolanda eýem edilen şunça nemelere gyrgynçylyklara garamazdan Russiýa ýykynçylyk edip bilýärdi. Häzirki Tokaýew emal. Ak kulagyň öňde gideni, gerek diýse suda bersin meni. Ak kulagyň öňde gideni. Şol çap eden makalasy bilen ýetinmeýär, o nemäň ýanyna barandan soň, Putiniň ýanyna barandan soň bir gysgaça bir bölegini paýlaşýarlar da. Hudaý tarapyn berilen dost diýip şoň ýaly arşa göterýär-de. Hudaý tarapyn berilen dostuň sen ilki bilen taryhyny aýdyp ber halkyňa. Şoň ýaly neme dip gelýän bir millet, gyrgynçylyk edip gelýän bir millet, Hudaý tarapyn berilen diýip aýtmaga näme sebäp bar sende? Bu tutuş bir nemäniň däl. Tutuş Gazak halkynyň ýüzüne urulan bir şarpyk meň pikirimçe. Şonça nemäni aýdyň adamyny, şonça watandaşyny öz milletinden bolan adamyny gyrık gelýän bir millete Hudaý tarapyn berilen dost diýip neme diýen, eýem bu watan düşman, halkyň düşmany bolýar. Gazak halkynyň düşmany. Açyk aýdyň şu taýdan aýdyp bolýar. Eýem edilen zatlar belli. Yani bizinki ýaly gizlin saklanan bir arhivim ýok. Yani arhiwin bir ucundan açyldy, dogry. Ýöne galanyna açmandyrlar häzirleşenler. Bir ucundan açmagam eýem giden bir gyrgynçylyklary görkezýär-de. Esasen şu ýanky nemäniň 32-nji ýyldaky bolup geçen zatlary aýdyp berýär. Ganyň doňýa-da. Çağanyň eli zady gaýnadylyp bir gazanyň içinde gören adam nähili bolýar şonu. Men eşden ýerimde eýem ganym gaýnaýar. Ýöne gelýär-gelýärden neme Hudaý tarapyn berilen dost diýip şonu öwüp bilýär. Bu nähili bir zat bolýar. Bizdäkilerem ýezlenýände şu taýdan Orus biziň dostumuzdy, ýene nämemizdi. Ana gör nähili dosty. Ukrainadan Tolýada orlak gidip otyr o taýdan. Özüňiziň taryhyňyzy bilmeseňiz, şuň ýaly üstüňizden oýna-oýnadary ýörersiniz. İlki bilen halk näme etmeli? Talap etmeli. Arhivleri açyň diýmeli. Açmayan bir neme bolsa, onda döwletiňiz ýok diýmek. Döwletiňiz siz gurmansyňyz. Döwlet näme diýmek? Ine bir häzir bizde demokratik bir ýurt bar diýe. Hut şunyň özü hem Türkmenistan demokratik ýörelgeleri bilen ilerleýändigini aýdyň subutnamasy diýip porruk gürlemäge bilýärler.
demokratiýanyň aýdyň subutnamasyny görkezjek bolsaňyz şol taýdaklar aýdýanda şu arhiwleri açyň. Taryhyny bilen yüzleşdirin halky. Nähili tarihte nähili wakalar bolup durur, şol bilen yüzleşsin halk. Ondan soň halkyň özü karar berer. Hudaý tarapyn berilen dostmy ýa Hudaý tarapyn berilen jezamy? Şu zatlary açmaly, hökman tarihi bilen yüzleşmelidir. Demokratik bir ýurduňyz bar bolsa, şu zatly talap edip sorap bilersiňiz. Eger demokratik ýurduňyz bolmaýan bolsa, kim eliňizden tutup biler? Ýurduňyz ýok siziň eliňizde. Hawa näme? Hökümet diýip şu wagt görkezlen Türkmenistandaky näme? Halkyň hyzmatkaridir. O borçludur arhiwleri açmana. Tarihyny gowluk diýsen, gowlaýan görkez. Gowdyk görkez sen halkyň özü bilýär, niýsini gowy niýde elbetde onuň ýankaçyň ýaly. Kimi dost diýip kabul etmeli, kimi dost däl diýip kabul etmeli, özü biler. Ýa-wa. Arhiwler açylmaly. Ine şu görkezmelik edilen nemeler bardyr. Suutlar bardyr. Halka açyk bir şekilde görkezmelik bir edilen suutlar 37-nji 38-nji ýyllarda şoň ýaly nemelerde özüni aklamak üçin şo taýdaky ulu terror özüni aklamak üçin şular halkyň düşmany diýip halkyň öňüne görkezip özüni aklajak bolup şoň ýaly görkezmelik edilen suutlary iň azyndan açyp görkezseler hem bize ýetik. Näme üçin diýende şo taýda belli. 32-nji ýylda aýdan zatlary üçin 37-nji ýylda suuda beril neme diýär? Yani açyk suut diýilip görkezilýär. Şoň ýaly çäre geçirilýär. Bize de görkezsinler. Ine plan ýylda şu adamlar halk düşmany diýilip ılan edildi diýip iň azyndan şu bir ujundan görkezip bersin. Yani tarih bilen yüzleşmek şol. Dogrumy? Ine siz gowuz ad edipsiňiz, häzir seň adyk geçen ýaly. Gowuz ad etdiňizden halk düşmanlaryndan temizlediňiz diýip şoň ýaly bir zada görkezsinler, açyk görkezsinler bir ujundan. Halk muny alyp götermezmi? Ýa. Açylmaly, arhiwler hökman açylmaly. Halk öz taryhyny bilmeli. Halk bu halk nädip dogulupdyr, nädip ýanypdyr bu halk. Bilmeli bu halk öz ýagdaýyny. Bolmasa bolanok. Bolýar Merdan aga, meniň aýtjaklarym şundan ibaret bugünlükçe. Soragam gelmän üçin ýuwaş-ýuwaşdan toparlap bilersiz. Ýaşy. Senem çağıran üçin sag bol, Abdurrahman. Mhm. İdleşlerim, gelenler, sinedenler, bulardan sag bolsun, canlar sag bolsun. Yeni buraya da geçersi, o dilesen olsun.